Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Täjikistanyň ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmenstanly studentler Türkmenistana gitmekden howatyrlanýarlar. Studentlaryň sözlerine görä türkmen häkimetleriniň raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna döredýän migrasiýon çäklendirmeleri muňa sebäp bolýar. Üstesine Türkmenistanyň bilim ministrligi ýa-ni ýakynda çaweden sanaw bilen ýurtda mundan beýlek ikrar ediljek daşary ýurda okuw jaýlarynyň sanyny çäklendirdi. Azatlyk Radiosynyň Täjik gullugynyň duşanbedäki habarçysy Mulla Job Yusufiýanyň sözlerine görä diňe bir Täjikistanyň Pedagogika döwlet universitetinde bilim alýan 100 çemesi Türkmenistanly. Şeýle-de medisina universitetinden bir näçe adam şu okuw ýylynyň başyndan bäri Türkmenistana giden soň ýyzyna dolanyp bilmändir. Türkmenistanly studentleriň öz ýurduna giden soň ýurtdan çykyp bilmeýänligini Täjikistanyň bilim resmiýetleri hem tasdikleýärler. Täjikistanyň Pedagogika universitetiniň prorektory Azam Baydullayew bu ýokary okuw jaýynyň käbir studentleriniň Türkmenistana gidip indi okuwyny dowam etdirip bilmeýänligini aýtdy. Baydullayewiň 23 aprelde Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, bu ýokary okuw jaýynyň ýolbaşçylary Türkmenistanyň Täjikistandaky ilçihanasyna hem ýüzlenipdir. و بدن دانشجویانی که برای این شماره کم هم باشد. Studentler bizden Täjikistana wiza etmek üçin çakylygy bermegi soraýarlar. Hatda şonda da studentler gelip bilmeýänligini soň habar berýärler. Gidenleriň köpüsi gaýdyp bilmedi. Täjikistanyň ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmen studentleriniň ýüzlerçesi şu okuw ýylynyň öňü tirasynda Türkmenistanyň daşyna çykmakda kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolupdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Garaşsyz neşir bazarlardaky bahalary öwrenni. Döwlet medeniýeti ýerli banan we şokolad barada habar berýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurtda öndürilýän şokoladlar, kemputlar we banan önümçüligi barada habar berýär. Beýleki tarapdan ýurdun bazarlaryna gymmatçylyk öňkü ýyllary garanyňda saklanyp galýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 22 aprelde paýtagtyň bazarlaryna satylýan haritlaryň şolaryň hataryna azyk haritlaryň soňky 3 aýyň dowamyna bahalaryny öwrenip maglumat çap etdi. Neşrin geçiren barlyklaryndan ma'lum bolşuna görä paýtagtyň bazarlaryna dürli haritlaryň bahalary belli bir derejede soňky 3 aýyň dowamyny arzanlanýan bolsa, käbir haritlaryň gymmatçylygy umumlukda saklanyp galýar. Neşrin maglumatyna görä 2019-njy ýylyň soňky 3 aýynyň Aşgabatyň bazarlaryna gök, bakça önümleriniň bahalary 26%, konserwa önümleriniň bahalary 6% arzanlady. Ýöne miweleriň bahasy 38% gymmatlady. Olaryň hataryna naryň 1 kilogramy 10 manatlygynyň 32 manada, Türkiýeden getirilýän almalar 17 manatdan 22 manada, Eýrandan getirilýän almalar 7 manatdan 8 manada, bananyň 1 kilogramy soňky 3 aýda 8 manatdan 22 manada çykdy. Beýleki tarapdan döwlet ýetirligindäki Türkmenistan Altınasır saýty Mara vilayatynyň Sakarçagy etrawyny ösdürilip ýetişdirilýän ýerli banan barada habar berýär. Onuň maglumatyna görä ýerli bir terekeçiniň ýyly dyşhanasyny 1800 düýp daratdan her hepdede 1,5 tonna banan ýygnalýar. Ýöne bananyň Aşgabatyň bazarlaryna bahasy ýanwar-mart aýlarynyň dowamyna Türkmenistanyň Kronikasynyň maglumatyna görä 175% gymmatlady. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Azatlygyň ýurt içinde habarçylary valyuta konvertasiýasynyň çäklendirilmegi netijesinde kyn ýagdaýda galan türkmen telekeçileriniň ýurtda öndürilýän dokma önümlerini goňşy ýurtlara, şol sanyny Özbegistana, Azerbaýjana we Gazagystana edip ýerini azyk önümlerini alyp gelmäge barhakan ýykyn edýänliklerini habar berýär.
Soňky aýlarda türkmenler goňşy Gazagystana, türkmen uçuruna gelip bolýan az sanly ýurtlaryň birine gaçak dokmenlerini getirmäge has köp ýakyn edip başladylar diýip türkmen howa ýollaryna Akçeşme adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Şu aralykda Reuters habar agentligi energi eksportlar çäklendirilen türkmenleriň Platensa el süpürgüç gaçakçysyna öwürleýändigini habar berdi. Iqtisatçı taklyga düşen uğur tapıcı türkmenler goňşy Gazagystany el süpürgüç, ýassykdaşy, ýorgonnaşy, düşegüsti ýaldatlar daşap güderan aýlajak bolýarlar diýip Halkara Habar Gurulunyň Almatydaky habarçysy 23 aprelde ýazdy. Onun sözlerine göre näresmi söwdügärleriň alym uly Hytaý sumkalaryna salyp getirýän ýükler wagtal aeroportun ýolagçy ýüklerini alynýan ýerine daknaşyk, böwet döremegine sebäp bolýar. Uzun milli köýnek giyen, başlary gyňaşly 45-50 ýaşlarynaky türkmen aýallar Aşgabatdan Almaty şäherine gelýän her reýse diýen ýaly kän ýük getirýär diýip habarda edilýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatkhabar.com.